Arada bir dost oglan aýtdy, ki siz näme diýip gidip ulamaýy siz Belüçistanda okaýarsyňyz. Näme gidip Pakistanda okaýarsyňyz. Näme diýip siz magdur bolsa gidip Hindistanda okaýarsyňyz. Siz inälekem gaýradan gelen ulamaýy Buhara ba. Ulamaýy Buharadan gelip-de şu aňyrdan bir türkmen bir zat bolsa ojakdan gelen ylym bar diýýär-de. Şu ojakdan gelen ylymdan siz ylm almany, siz gidip ulamaýy Pakistan, Hindistanda siz nädip ýa Belüçistanda siz gidip okaýarsyňyz diýip. Men diýdim musulman dogan diýdim. Awala biz şu Türkmensähraň ojak diýip aýtýan ýerinde okymadyk däl. Inälekem Taýjan ahun tagsyr rahmetullahi aleý. Oň şägirdi inälekem Erjep ahun tagsyr Hanefi. Ondan soň onuň oglanlary, zatlary şu taýda Hanefi mezhebi ýöredip durlar. Biz elhamdülillah aňyrdan gelendim, elhamdülillah biz öz paýymyzy, öz hetdimizi bir alygly. Bu bir gürrüň diýdim men. Ikilenji diýdim, wede diýdim, sen şu Buhara diýýäniň diýdim. Şu Buharada şu fakat bir näçe türkmen ahun okaýamyşdykmy? Ýa ýok, külli dünýeden şo taýda okylýamyşdykmy diýdim. Şu bir näçe Taýjan ahun tagsyr rahmetullahi aleý. Ondan soňra bilmeýän şoňa meňzeş başga tagsyrlary ki, şu mantagada Buharadan okyp geldi diýen gürrüň bar. Şu fakat näçden türkmen ahun şeýle okaýamyşdykmy? Ýa ýok, şo-da merkezi jahani ilmişdikmi diýdim. O jogap berdi, o merkezi jahani ilim. Pes musulman dogan şo da diýdim, bir merkezi jahani ilim külli dünýeden şeýle okalýamyşdyk diýdim. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden diýdim, şo da soran bolşevikleň wagtynda Rusuň ol Ýeltsin şoňa meňzeş häkileň şo zaman zalym patyşalaryň wagtlarynda olaň üstüne agram berip, şo taýda ulamalary külle munzewi edip, şu Buharadan gaçyryp goýberýärler. We ulamalar külli dünýä pagş bolýar. O birnäçe tane ulamalar şu Türkmen sähradan okymana barypdyrlar. Olar-da gaçyp gelipdirler mantygy Türkmen sähra. Şolaň berekedine mesjidi keba, azany keba, tarawy keba, namazy keba we şu din diýanat görünýär musulman dogan. Biz muňa hiç inkarymyz ýok ki şolaňsy bilen gelipdir diýdim. Ýöne bir gürrüň bar diýdim. Sen şuňa jogap ber indi diýdim. Keşi ulamaýy Buhara, Buharadan okyp gelen adamlaň ulamalaň üsti bilen şu mantygy Türkmensähraň fykhy şu günki gün tebýini teşrih boluglymy? Şulaň üstünden şuruhat ýazyglymy? Şulaň üstünden açyklanyp Hedaýa şerhi wakaýa düşünilýämi? Ýa ulamaýy Hindustan, Pakistan, Belüçistanyň söylenmeli diýdim. Gapdalda ulakarak tagsyrynyň biri otyr diýdim. Tagsyr sen özüň aýt diýdim. Şu Hedaýany ulamaýy Hindustan, Pakistanyň haşyýasy düşünip bolýamy? Nurul Enwary, Ulamaýy Hindistan, Pakistanyň haşiýesi bolmasa düşünip bolýamy? Bolmaýada. Musulman dogan, bizde bu bolmaýar, gowum geraýy ýok. Biziň pygamberimiz arap. Muhammed Arabi ki abruýy doserast, kesi ki haky dereş nist hak ber seri u. Şoň yzyna düşmeli. Ol indi Din diýanet her wagt her ýerde gawylanypdyr, etek gaçan wagtda bolupdyr. Şol gawylanan ýerinden her wagtda gawy ýerinden almaly şu musulman dogan. Ol äsli hiç kimiň inkary ýok. Emma şu günki güňede Hanefi mezhep inäl eken, mantygy türkmensara. O mejmei fykhy bolýar. Fetwa niräk tökenýär musulman dogan? Allama Şami Suriýaň alymy. Ýüzden 98 fetwa Hanefi mezhepde şol musulman doganyň, şol alymyň Allama Şami rahmetullahi aleýh, Muhammed ibn Abidin rahmetullahi aýdan kemi tökenýär. Gowumperesti ýok arada. Gowumgeraýy ýok, men türkmen, türkmene görä bolmaly, ýok. Meň pygambarym arap. Men-de musulman, men türkmenligime daýanmaýan, men musulmanlygyma daýanýan, men imanyma daýanýan. Türkmen fakat meni tanytmadan çürim Allatagala meni türkmen ýaradypdyr. Allanyň ýanynda inne ekremekum indallahi etkakum her kimiň tagwasy güýçli bolsa, şol Allaň ýanynda sylaglyrak. Onsoň şu taýda musulman dogan, şu tefekkür galat-da biziň aramyzdan çykmaly. Ylym nirde bolsa, şoňa garşy näme etme bolar? Akmaly bolar, peýdalanmaly bolar. Bu bir zemni gürrüň ki musulman dogan, men muny aýtmak hem niýetim ýokdy, dilime geldi. Şu taýdan ulamaýy Buhara göze sürme. Gadym Türkmenistana gelen ulamalar Buharadan gaçyp gelipdirler, ylym gazanyp gelipdirler. Olar hem musulman doganym göze sürme. Muňa hiç bir inkar ýok. Emma hakykatdan geçip bolmar. Ki şu günki gün Henefi mezhebiň tebýini, teşrihi, fetwada we başyky mesaillerde musulman dogan şi biziň ulamaýy mantygy Türkmenistanyň üstünden bolanak. Bolar, hakykat bir gürrüň-da. Men oňa oturan ahun aýtdym, men diýdim, sen bir däne ýazylan kitap getir ortada, Hedaýa şerh ýazylan bolsa, Şerh Wakaýa şerh ýazylan bolsa, Molla Jamiýe şerh ýazylan bolsa, Nurul Enwara şerh ýazylan bolsa, Usul Şaşiýe şerh ýazylan bolsa, Muhtasarul Wakaýa şerh ýazylan bolsa, sen nirede ýazylan bolsa getir, bizde gürrüň ýok bu diýdim. Otam şu taýda musulmanlaryň bu tässubaty bijadan biz näme diýeli? El çekeýli.